Assalamu alaykum izleyiciler, mehvan vatandaşlar. Yayınımda akıl yönüsü 2019 televizyonu Telimüler. Mehvan vatandaşlar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Yaşlık Televizyon yayınımı, hem de Kaysens kampanyanın Türkmenistan'daki resmicilerle birlikte tayarlanan akıl yönüsü adlı televizyonumuzun saylama tapırlarının 8. tane Telimüler. Mehvan vatandaşlar, Türkmenistan Rovaş'ın vatanı yılının, yani 2019 yılın başında katlaşıcı taraflardan vekillerin katlaşmalarına yanvar ayının 17'sine bize çekilecek olur. Netice göre şöyle görsün yani Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliği'nin Halkara Katlaşıkları İnstitutu şehirde Halkara Nevit ve Gaz Üniversitesi'nin bizesinden direkt ve saylama tapırların 8. tanına düştü. Görsün yani şu meydanda da her toparları el aramda. Mehvan talip yaşlar, hormatly muallimler, akıl yönüsü televizyonumuz stüdyosunda eklicağınızı hoş gördük. Köpçü olun, ilgi vatandaşlar, mehvan talip yaşlar, hormatly muallimler, yeni oluyorlar. Eklicağınızı akıl yönüsü televizyonumuzun stüdyosunda hoş gördük. Mehvan vatandaşlar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Yaşlık Televizyon ilmi, Kaysens kampaniyasının Türkmenistan'daki resmicilerle birlikte tayarlanan akıllı yönüsü televizyonu hazırki burtoda saylama tapırlarıyla devam ediyor. Susanla saylama tapırlarının 8. tane. 2019 yılın yanvar ayının 17'sine çekilen bize çekilişinin neticesinde görüşümüz yani saylama tapırlarının 8. tanına Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliği'nin Halkara Katlaşıkları İnstitutu şeyle Halkara Nevit ve Gaz Üniversitesi'nin toporları bu yerde duş yokluğu anıklanıyor. Mehvan vatandaşlar, akıl yönüsü televizyonunu adetde görüşüyorlar. Katlaşıcı her bir taraftan teyinçilerimiz hem var, şeyle de yaşlık televizyon ilminden hem teyinçilerimiz var. Gelin başına bularla tanış olalım. Hormatly muallimlerimiz, çünkü Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliği'nin Halkara Katlaşıkları İnstitutu'nun teyinçi muallimimiz Ak Muhammed Cumagulyev var. Ak Muhammed muallim hoş gördük. Şeyle de Halkara Nevit ve Gaz Üniversitesi'nden hormatly teyinçi muallimimiz Serdar Hocagulyev var. Serdar muallim, Ak Muhammed muallim ikiniz de bähtäçikde hoş gördük. Elbette toparlamada hem üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär. Şeýle-de mehman vatandaşlar adatdaky ýaly akıl yönüsü televizyonynyň bu tanyna hem ýaşlyk telewizyon ýalymy tarapyndan tynçylarymyz bar. Çünki Uğuz Murat Aýdagdyýew, Bahargul Haltulyw bar. Bilşimiz ýaly Uğuz Murat akıl ulgamynyň işe girilmegine, ýani wagt hasaplamasyna hem de ışıklaryň ýakylyşyna falstarda jogap berýär. Şeýle-de ne Bahargul toporların kazanyan utuklarını hem de düzgünlamanın 3 bölümünün yerine getirilişini bu hem öz tarafından yerine getirir. Çünkü kazanan utukları mehman talip yaşlar ülkelerine neticede mehman iyileşler günü şu utuk alınan altı size hem toporların utukları getirirler. Mehman talip yaşlar, ey vatandaşlar, uşatlık soğukun bile, soğukun leyel çarpışmalarıyla toporları meydançlarında çağırıyor. Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliği'nin Halkara Katlaşıkları İnstitutu'nun toporun düdümü, Züleyha Göreyeva, Aygül Rahimova, Murat Yamçikov, Devlet Murat Bekiyev, Nur Muhammed Bayramov, Murat Velmiyev Toparvası. Murat Toparvası'nın ýar bolmagyna tüýçürekden arzu edýär. Senin garşydaş toparmaly. Halkara Nevit ve Gaz Üniversitesi'nin toporu. Toporun düdümü. Abdülreşit Şerkezow. Edil Yazdurduyev. Döwran Kemaletdinov. Anna Murat Abdunazarov. Bayram Hudaykuliyev. Hem de toparvası Erkin Jomapterdiyev. Erkin senin toparmada üstünlük ýar bolmagyny tüýçürekden arzu edýär. Köpçü ol mehman talip yaşlar. Aziz vatandaşlar, mehman talip yaşlar, hormatly muallimlerle görüşimiz ýaly gatnaşyjy taraplardan topor düdümleri ne dolu düdümleri bilen meýdançamda gatnaşýarlar. Dolu düdümleri bilen bähtäçe jemler mi kaňat? Onu häzir görür. Häzirki pyrdatda toporlar sizin bilen girişmänkä ul hormatly tynç taraplara tönne otny geçirýär. Pyrdatdan peýdalan men iki toporada, iki ýokary hojaýynyň taliplerine da ul üstünlük arzu edýän
Olaryň öz ýokary hujaýyny alan bilimlerini häzir hakykatdan da bäsleşik esasynda bir barlap şolaryň näme ýerde, haýsy ýerde gowşuk ýeri bar, şonu ýüze çykarar. Bäsleşik bolýar elbetde. Ýeňiş bolýar hem ýeňiş. Umman kiňle de üstüni gardy edýär. Kota bolmaly. Aldyň hatry bolsun. Hakmamyň O Serdar Moğol'un aydanlarına menem goşulyan şu bäsleşigimizde şuň iki toparmada da üstünlükler yaran bolmagyny arzu edýän elbetde nazariýatda alan bilimlerini ine şu fursatda amaliyatda peýdalanmaklaryny hem tüýsürekden arzu edýän ýene bir üstünlük. Köp sag bolun. Hormatly moýunlar. Serdar Muhammed Moğol köp sag bolun. Arzuňyz hasyl bolsun. Size de alyp barýan asly halal mukaddes käriňizde, moğolçylyk käriňizde diňe üstünlüklerini ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Elbetde bäsleşige taýinlanan soňra öz zähmetiňizi bugün hödüýürini görmegi men hem arzu edýän. Şeýledine ýaşlyk telewizýalynyň hormatly dinçileriniz bar. Bahar bol, gerekdiňizden. Salam Mehriban talip ýaşlar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymy Haýsys kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýinlanyp ýaýlyma ýetirilýän akyl geňişligi telewizýasyňyzda siziň ähliňizi hoş gördük. Şu pursatda gatnaşan taraplaryň ikisine de üstünlük arzu edýän. Şeýle-de bize şular ýaly mümkinçilikler öretip berýän. Hormatly gahryman arkadamyzyň janynyň sag bolmagy, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt halk bähwetli, döwlet ähmiýet tutýan tutumly işleriniň elme damara waşlyklary weslenmegini tüýsüregimden arzu edýärin. Köp sag bolun Bahar bol. Oğuz Murat. Kitoparam, şeýle meýleki tomojus taýiplerim şu akylyňyzy telewizýasyny hoş gördük. Şu akylyňyzy telewizýasynyň şuňky tapgyrynda oy ýeňiş münasip topar ýeňiş gadansyn. Köp sag bolun. Arzuňyz hasyl bolsun. Mehriban talip ýaşlaryna tinçi taraplardan olaryň agardylaryny eşitdik. Elbetde arzular hasyl bolsun, taraplary kiňle üstünlük ýar bolmagyny arzu edýän. Häzirki pursatda men soramak borjum. Erkin, Uwel Murat, düzgünnama bilen tanış şeýle. Şeýle. Gaýtala oturmak wajipligi barmy? Ýok. Şertleri dol derejede ýerine ýetirersiňiz diýip umyd edýän. Uwel Murat, Erkin, siziň ikiňizi hem bätaşyň geçirňedek mowsumyny hem gördük. Doğrusu toparmyzyň dolu düzümü bile bolmasa da köp azalary geçen mowsumdaky azalaryňyz diýmek tejribeňiz bar. Hem-de gazanan tejribeňizi bugünkü gün ulanyp bilersiňiz diýip umyd edýän. Hem-de doğrusu bir tarapa agdyklyk edip beýleki bir tarapy hem sen düşürmek islemek, iki tarapy hem tüýsürekden bir ajaýyp pursatlar arzu edýän. Hem-de bäsleşiň ýylyň jeminläki pursatyny hem görmek ikiňize hem arzu edýän. Ýekece bir açykladym. Üstünlük size ýar bolsun. Hormatly moýunlar, soalnama berip bilýäsmi? Taraplar Erkin, Uwel Murat. Taýýarsyz söýlem. Mehriban watandaşlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymy Haýsys kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýleri bilen birlikde taýýarlanýan akyl ýeňişlikli telebäsleşigimiz häzirki pursatda sowal tapgyrlar bilen öz işine başlar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowalnama häzirgi ýerşär. Gatnaşyjy taraplar Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar instituty, şeýle-de Halkara Newt we Gaz Universiteti hasap 0 dogry jogap üçin berijek gutuk bir tuklar şeýler bilen sowalnama häzirgi ýerşär. Taraplar siz bilýäňiz, düzgünnama laýyklykda taýlama tapgyrlaryň ählijetinde hem diňe dekin sowallar bolar. Häzir emne olaryň ilkinjisi sowal. Arslan birinci gün 117 sahypa kitap okuyar. İkinci gün birinci günden 45 sahypa artık okuyar. Kitap 402 sahypadan ibaret bolsa, näçe sahypa galy? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Erkin Bizim toparmazdan edi jogap berersen. soraň jogana o, edi jogap berýär. Edi diňleýär. Arslan diye birinci gün 117 sahypa kitabın 117 sahypasyny okaýar diye. Men onu ýa aýtdym. Indi siz aýdym. İkinci günden 162 sahypasyny okaýar da täbi 45 sahypa ýankydan köp okaýar. Onda 117-niň üstüne 45 goşdan 162 sahypa bolýar. Indi üçüncü gün indi ýanky umman üçüncü gün hasaba gelende ikisini birinci günde okanyny ikinji günde aksyny okany goşsan onda 117-niň üstüne 162 goşmaly bolýar. Oňa ola 200 yani 79 bolýar. Indi 402-den hem 279 aýyrmaly bolýar.
O yerde 21, 121, olan 123 sayfa var. Kabul. Edil, mikrofonu häzir özüňizde saklaň. Jogap berip başladyňyz da. Aba. Men bir zat sen düşünýänsiňiz diýip pikir etdim. Mumu sahypaň sanyny. Yok. Ýöne? düşünmedim. Sen mikrofonu eliňizde alaňyzdan soň hasaplamaga başladyňyz. Men şeýle pikir edýän, dogrymy? Umman aydanda eýer men kelende belli netijeni çıkarmadım. Yani birinci günde näçe okalan, ikinci günde näçe okalan, sen umman kitabyň sahypasynyň sanyny hasaplap geçdim. Yetişdin. Aba. Edil, men sizi şu bäsleşiňiz bilen gatnaşyşyňyz ýaly tanaýan. Hemde men belki inanýan, eger men häzir jogap, başga bir jogap bar diýsem, hemde siziň bu tuğmuzy, bu jogaňyzy ýalňyş diýip aýtsam, siz men bilen dol jedele girişersiňiz. Sebäp sizde bu jogaba namyňyz bar şeýle. Doğru cevap. Meňem bir zada namym bar, başga bir zada. Edil. Şu wagt näme ýatajak bolýan? Geçen ýylky sanyna. Dogrymy? Ýadyňyzda düşdimi? Şo ýagdaý gaýtalanmalygyny isleýän. Otok dedinki, hasap açyk. Netije. Şeýle. Kawal. Edil. Ayda. Yankı töhbete başlanmazdan siz bana karşıda spikeri özüňizde jemläp başlandyňyz şeýlemi? Şeýle pikirler ödümi, ýalňyş diýer öýtdiňizmi? Özüm kim doğrudan fikir umman gözüne dol getirdim de. Başka hiç ýyl netijesi ýok. Jogap dogry. Mehriban watandaşlar, talip aşana görüşme diýaly. Biz jekin sowallary bilen häzir dowam edýär. Taýinmisiniz? Sowal. Paýhas çeşmesi kitapdan nakylyň izini dowam edin. Acı bilen süýjüni gören biler. Uzak bilen ýakyny wagt gitdi. Sowalyň jogaby içinde bar ýaly. Gülmurat, kim jogap berýär? Bayram Nur Muhammed. Nur Muhammed. Acı bilen süýjüni gören biler. Uzak bilen ýakyny Biz ýalňyş beýanmasak, şu uzak bilen ýakyny ýören biler. bu da sizin jogabyň. Kabul. Nur Muhammed. Acı bilen süýjüni gören biler. Uzak bilen ýakyny elbetde sözüň özü hem gelişýär. Ýören. Jogap dogry. Hasap demede. Kabul. Atalar sözü, nakıllar doğrusu alına zaman öňündäki aýdylan sözü doğru düşünüp ýetişden onu jogaby içinde bar. Hem de manidaş, meňdeş sözlerini gözlemeli. Yine şon ýaly pursat. Sowal. Paýhas çeşmesi kitapdan nakylyň ýylyny dowam edin. Aksakal ak baş bolar. Ýöne wagt gitdi. Yok yok. Doğru mu? Olamaz. Durun. Sakal baş bolar yönü ağrı. Aksakal ak baş bolar. Ýöne Wa saklaýas Gülmurat.
Biziň toparymyzdan döwlet jogap berýär. Döwletmurat Bekiýew. Dinleýän döwlet. Meniň pikirimçe aksakal akbaş bolar, ýöne aradaş bolar. Ak sakal, ak bas olur, yöne ara das olur. Netice, hasap, häzirlik çeýtgösüz. Laýyk 3 sekundda ba, erkin galan wagtyňyz bolanjak, muňa diýär jogap berýäňiz, men netijeňiz aýdyň, erkin. Erkin, siz pikirlerime dowam etdirýäňiz. Maňa aýdyň, ulanýaňyz ýa dowam etdirýäňiz? Näme diýäň? Aydın. Kim jogap berýär? Topardan özüm jogap bereň. Erkin. Aksakal Siz sygyr ýazýan adam bilýär. Megerem jogap sizde bardyr, aydın. Erkin. aksakal akbaş bolar, Ýöne. ýöne göwüni ýaş bolar. Kavul. Bu jogap hem estek. Ýani sowal tapyra geçmän käkem aýtdyk. Ýani atalar sözi, nakyllar bu. Öňündäki aýdylan sözlemi dolu bir işläp ýetişdim. Demek şoňa gelişýän sözlem bolmaly. Hem de manidas, hem de ýygyderlikde. Şu ýagdaýda ak sakal ak bas bolar, ýöne erkiniň aýdysy göwüni ýaş bolar. Gelişýär. Netije muňa aramazdan öňdäki jogap kaýyn. Jogap. Ak sakal ak bas bolar, ýöne göwüni ýaş bolar. Tedeňem hazam köpeler. Jogap dogry. Köp sag bolun. Ine görüşmi diýäli, 3 tane sowal tapgyry ýygyderlikde her bir tarapdan biz dogry jogaplary alyp gelýäs. Şeýle dugnamanyň 3 bölümine laýyklykda hasap göterimsiz oýun utkusyla dowam edýär. Taraplar we iňen bir gyzykly sowalla. Näme diýjek bolýan? Gelin çağalyk ýyllarymyza gaýdyp geleliň. Erkin, Bolmurat, näler tekler bilýär? Ha? Aýdym. Ertek köpä. Bewanjuk. Ha? Ertek köpä haýsyn aýdy. Ay misal üçin, türkmen halk ertekleri. Mesela bewanjuk ba. Bewanjuk. İkiňizem soňra. Tilki we towşanma. Bewanjuk owar ýanam bolsaň. Ýöne gurrun bewanjuk barady däl. Düýünden başga bir ertekiň gahrymanlary barady. Ak pamuk diýsem näil görýäňiz? Sowal hem şol barada. Ýetsen doganam bar. Ýöne sowal ak pamuk näçe dogany bar däl. Umid etmem. Taraplar taýynmasyňyz? Sowal. Ak pamuk erteksinden. Ak pamuk özüniň 7 tane erkek doganynyň bardygyny näçe ýaşlaryna we nähili ýagdaýda bilýär. Wagt gidýär. Kimse nober zaýdy? Wagt saklaýas, Bolmurat. Biziň toparymyzdan Nur Muhammed. Nur Muhammed dinleýän. Nur Muhammed näçe ýaşlaryna we nähili ýagdaýda bilýär? Ak pamuk haçanna şol bir üme baranna. Üme baranna bilýär. Üme baranna bilýär ýagna. Näçe ýaşlaryna? Men ýalňyşmaýan bolsam, Ýalňyşmarsyn diýip umyd edýär. 7 ýaşynda bolmaly. Üme baran aýallar gurrun edýär, şondan soň ol özüniň 7 tane doganyň bardygyny bilýär. Üme baranna nähili ýagdaýda? Ýagny şol başda Näme bolup bosaga. geçýär? Näme pursat bolup geçýär şo taýda? Şo taýda aýallar bilen gyzlar üýşüp bukça taýanlaýan wagty. Ümen manisi hem şol. Awa. Ýöne bukça taýlanlygy bilen o taýda 7 tane dogany ýazylgy däl. Awa. O haçan bosaga çökýär şo wagty. Näme üçin bosagada? Ýagny diýe şo men erkek doganym ýok, şoň üçin bosaga ýakyn Näme ýerde üçin oturmaly. beýdi ol? Şo kimiň erkek dogan ýok bolsa, şo gapa ýakyn otursun diýip aýdylýar. Hawa, erkek dogany barlar, törden orun berýär. Törde orun berilýär şondan. Akpamyň ýeki özi bosaga geçýär. Awa. Ben siziň sözüňizi tasdiklap atýar. Siziň sözüňizde görä pikir ýörede otýar. Şeýlemi? Şeý diýjek bolýaňyz şeýlemi? Men muňa dogry jogap diýemok. Siziňki bilen pikirdeş ýöreýän. Şu wagt. Awa. Şeýlemi? Belki. Belki.
Näçinji sınıflarda şu erteki öwrenilýärdi, aýdylýardy? Ýalňyş bilmesem 5-nji sınıfyň edebiyat 4-nji, 5-nji sınıf edebiyatlarda var. Şu portatda saklanýar. Erkin, men sizi dinlemek isleýän, jogap bermek isleýäňiz barmy araňyzda? Bolmasa ýene Nur Muhammed aýdyp geler. Şu wagt akbabymyň ýaşy 12 ýaş diýip çakyrýar. Netijeňe şu. Owa. Hormatly muallimler, size ýene öwrýärdik ýatla diýen. Eger bolup geçen portatlarda nägileliňiz bar, bolsa arkaýyn ortaga oklap bilersiňiz. Häzir, duşuk jemlenen soň däl. İki tarap hem dinledik. Jogap iki tarapdan hem kabul. Nur Muhammed, ikinci sekundda jogap berdiňiz. Näme üçin galan wagty ulanmalyk şerti bilen men erkine geçdim. Siz jogaby ölen zaydar berdiňiz, oňa dawam ýok. Göne näme üçin erkine geçdim. Erkinden men dolu ýaşyny eşitmek istedim. Sebäp ol özünden düşünükli zat siziň aýdyp berýäniňiz. Aýtdyňsa ýadyňa çykdy. Şu wagt men başga bir zatlar ýadyma düşýär da, ýagny akbamyň goňşulary toy etmek maksady bilen toýunyň tyrasyndaky üme edýärler. Ümede birismi diýär, siziň amalysyny diýärler, ol gaýy gelinler üýşüp durmuşa çykýan gaýydyň bokçatyny çat diýärler. Olam dogrudan. Hemde şol ýerde akbamyň goňşusy, akbamy synap görmeklik maksady bilen kimin erkek dogany bar bolsa töýerde otursun. Kimin erkek dogany ýok bolsa, ol bosagada otursun diýär. Akbamyň kirçe o wagta çen onuň hiç erkek dogany ýok diýen düşünjesi bardy. Bu da ejeti akbamygy gorap saklamak üçin aýdýar eken. Hemde akbamy qıra geçip oturaýanyna goňşy bir daýda saýdýar. Aksen ýüzi gara gaýjaňyz. Sen näme üçin bosagada oturýarsyň? Akbamy men erkek doganym ýok, ahyryn men şoň üçin bärde oturýarym. İlle biri ikisi bar bolsa senden laýyk 7 sany erkek doganyň bar diýär. Bular nähtiҗe Nur Muhammedyň aýdyna gabat gelýär. Ýöne ýaşy gabat gelýärmi? Ine sorum. Ýaşy gabat gelmedi. Şonuň üçinem erkinden soradym. Erkin ýaşyny aýtdy. Erkin gabat gelýärmi? Ýok. Ine şu ýagdaýda ýakyn gelen dogry çykarmaly diýsek. Ýakynlar Nur Muhammedyň köçürt gedik dogry jogap. Ertekide aýdylyşyna görä, ertekide hem takik ýaş aýdylanok. Eger ýadyňyza düşýän bolsa 7-den 9-10 ýaşlaryna diýip aýdýar. Nur Muhammed 7 ýaşlaryna diýip aýtdy. Men häzirki purdatda düzgünlämäň dogry şertlerine laýykda bu jogaby dogry diýip kabul edip bilýär. Hormatly muallimler, diýmek hasap netije üýtgedi. Hasap 2-2 demedim. Taraplar Erkin Welmurat dowam edýär. Sowal. Ine gyzykly sowal. Xitay filosofy Konfutsiýanyň bellemegine görä maslahatlary biz damjalap kabul edýäris. Ýöne dowam edin. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Welmurat. Üşgärlik ellenmeriň dok. 2 sekunda garaşýaňyz. Biziň toparmadan Nur Muhammed jogap berdi. Kimiň näme sowalara jogap berýänligini Berýän soraňyzy şu türkmen ýankynakllarda bolýarlar. Naxlamende ýagny biz damjalap alýar, ýöne çanaklap dökýär. Şoňa meňde ýagny awry çemçe bilen ýygnamak, ýöne çanak bilen dökmek naklyna meňde türkmen dilinäki. Biziň pikirimizçe Konfutsiýanyň sözleri şu bolmaly. Maslahatlary biz damjalap kabul edýär, ýygnaýar, manidaş. Kabul edýär, ýöne çanaklap dökýär. Çanaklap dökýär. Kudan jogap şu. Kabul. Nur Muhammed berdiňiz jogaby. Häzir kabul etdik. Men edil şu portatda bu jogap bilen ýalaşyp bilemok. Netije hasap üýtgösiz galýa. Erkin galan wagtyňyz bolanjakmydyňyz? Dowam edýär.
Ýöne dogry pikire çalym edýärdiňiz. Megerem erkiniň toparyndan soň käbir öz wagtyna girdi. Baksa kabul edilýär, naş netije çykarmagy. Netijeni maňyş. Plan zatlar bina diye soruyor. Yani fikir aytıp koydu öyle. Söz bilem de ben devam ederek bolmadı. Wagt saklandy. Soňky sekundda. Erkin. Soraw etdiňiz. Biz maglumatlary şemçelep kabul edýär. Selam. Damjalap kabul edýär. Şol. Bärde maslahatlar damjalap kabul edýärse, diýmek şoňrady gowluga tarap ýene dowam bolmalydyr diýip biz pikir ýörediýäs. Ýöne anyk kesgitli sözler aýtyp bilemok. Kesgitli sözler aýtyp bilemok. Ýöne edil kesgitli sözler aýtyp bilmeýişimiz ýaly şo maslahatlar damjalap kabul edýär sözüňem tersine söz däl diýip çaka edýär. Edil şoň tersine däller maslahatlar damjalap kabul däl. Ol Nur Muhammedin kam tersine däl. Çanaklap dökýär sorda tersine bolýar. Öyle. Garşy pikir bolýar. Biz şoň dowamyny ýöne laýyk sözlerini tap bilemdik. Maslahatlar damjalap kabul edilýär. Şoňrady Şoň Almanyada sam söz bolmaly. Şoňrady Bu da kabul. netije berilýär. Kabul. Erkin. Men tizdir alasamak sebäp şoňa görä manys daş dälle, şoň garşytyna pikir bolmaly. Nur Muhammed garşytyna pikir berdi. Ýöne bir alalaşmadyk dadym ol çanaklap dökýär diýdi. Ol şunça adap edip ýyňnan dadyňa harsal garamak bolmazmy eýdem? Nur Muhammed, Gölmurat, aýtýaňyz tesir berjek. Yok, olar ýaly bolmaýar. Çanaklap dökýäsmän dol, ýa-ma başga many dolan ýöne çanaklap dökýäsidi. Her kime hemmekşä biz umman birlikde öwretýäsidi bolýar. Ýani ol diýdigi bolýar. Ol hok many sen gönüm nakyllarda da gönüm many ulanylmýar, başgaça many ulanylýar. Ben söze garaşdym da. Başgalar taýynlaýar. Many daş däl. Ýok. Bolýar. Ýa-da bolmasa netije düzgünamanyň 3 bölümine laýykdy. Inniki dogry jogap üçin 2 galarsynız. Belki sizin kim ýaryňyz? Men dogry jogap okajak. Eger men netijeme garşy gitseňiz, hem de men netijem ýalňyş diýip hasap etseňiz, alýan ala meýdany, arkaň pikiriňizi oklap bilersiňiz, bolmaly. Şeýle jogap bolmaly. Maslahatlary biz damjalap kabul edýäris. Ýöne bedrelep paýlaýarys. Dökýärsel. Oňa berýär, ýagny bar bolanja pikirini paýlaýar. Dökenok. Netijem dogry dämi? Inneki dogry jogap üçin siz ine görüşiňiz däl 2 galarsynız. Hem de bu sowalym 2 hem ýalňyş. Ine de bir gydykly soraw. Gydykly sowal. Seriýat. 6-njy sowal tapyry. Taraplar. Taýynmysyňyz? Sowal. Şeýle bir aýtgy bar. Ol onuň ýygynyň kogalaýandan gaçýar we özü bolsa ondan ylgaýany kogalaýar. Görüň näme hakynda gidýär? Düşündiňizmi? Gaýtalaýynmy? Şeýle bir aýtgy bar. Ol onuň ýygynyň kogalaýandan gaçýar we özü bolsa ondan ylgaýany kogalaýar. Görüň näme hakynda gidýär? Wagt gidýär. Bir sekund. Kim jogap berýär? Tewekkelçilige diýäňiz erkin. Çurt ketip dogry jogap bolmaly. Kim jogap berýär? Bizim toparmazdan Edi jogap berýär. Edi, men bolsam Edi'de bermezdim şu wagtda. Edi diňleýär. Çurt ketip dogry jogap bolmaly. Geň alyryň. Umman durmuşda bu şeýle misalar ýaly ýagdaý. Aha. It öz guyruğundan öz guyruğunu kovalaýar. It İkide bir
Men size bir kömek edeyim ulokan. İkisi bir canlar ulok. İkisi bir can, bir ten. Aýra da aýt. Towala düşün. Ol onun kowalayandan gaçýar. Pikir ýörüşiňizi ýalňyşlar. Ya yok. Mesela ha? Yok dinledi. Bolmaýdy. Hava. Kabul. Düzgünlemanyň 5-9 bölümine laýyklykda çürtkedik dogry jogap bolmaly. Ya da olmasa toporyň beýleki agdalary kabul edilýänçe dol derejede ümtümligi berja etmeli. Bu birinji sekund. Ýalňyş bolanlygyny erkensiz bir agdaňy, esasy agdaňy ýitirýäňiz. Gynantakda netije jogap hem ýalňyş hem de 5-9 bölümli bolýaňyz. Kabul edilýänçe daşyndan goşulýaňyz. Düzgünleme laýyklykda hatda şunuň özü hem şert bolýar hasap. Edip başlaň. Erkensiz bilýäňiz. Indi galan wagtyňyzy ulanjak mı Öl Murat? Dowam edýär. Men gaçýan ol kowalaýar. Wagt saklaýar. Kim jogap berýär? Bizim toparımızdan Aygül cevap berýär. Aýul dinleýän. Men pikirimçe şu soragyň jogaby kölega bolmaly. Ediň pikir ýerine dogry diýdimi? Ýöne guyrugy däl. Eger guyrugy diýemizde diňe guyrukly jaganlara degişli bolardy. Şeýle malalaşýarmy? Ýöne guyruk däl. Kölega diýip jogap berýärsiň. Ha, şolar ýalyrak. Matalam bolmaly. Men gaçýan ol kowalaýar diýip. Ýöne matarla üçünji bir gatnaşyjy ýok, şeýlemi? Ol onu kowalaýandan gaçýar. Özü hem ýene şoň ýylan bar ýa-da. Misal üçin. Bu 6-njy sowal tapgyrdy. Gysgaça hem jogaby bolmaly. Kabul. Netije men kölegam gitdi. Şuwa. Iskulen. Siziň mutuňyz geldi. Jogap dogry. Taraplar 7-nji sowal tapgyryna geldik. Gülmurat, siz bu portatdan aňyryk özüňiň dol düdüminiz bilen garşylaşyňyň 5 agdadan ibarat bolan düdümine garşy oýun alyp barasyňyz. Hemde 7-nji sowal tapgyry erkin Gülmurat taýynmasyňyz? Taýyn. Sowal. Şu belli cümle kime degişli? Ýagşylyk etmäge güýjüň çatmasa, iň bolmanda yamanlyk etme. Kime degişli boluplar? Wagt gitdi. Biri gitti değil mi? Wagt saklaýar. Gülmurat. Bizim toparımızdan Aygül cevap berýär. Aýgül. Aýgül. Biziň pikirimizçe şu soragyň jogaby Jelaletdin Rumi bolmaly. Jelaletdin men burun. Rumi. Jelaletdin Rumi. Don Johnson. Kabul. Gülmurat. Size hem şeýle. Düzgünlemanyň 5-9 bölümi. Jogap berilýän wagt dol derejede ümtümligi berja etmeli. Netije özünden düşünükli. Jogap ýalňyş. Erkin galan wagtyňyz ulanjakmy soňra? Dowam edýär. Ýalňyş. Olam şeýle.
Wagt tamam. Erkin sizlerde jogap yok. Şu yerde göräýmäge bizim amanyň 5-9 bölümi bozulanlygy sebäpli garşydaş tarapyndan mümkinçilik geçirilen ýaly görünýär. Ol dogry. Siz bizim amanyň 5-9 bölümini bozdunuz. Ýagny 5-9 bölümine laýykda dol derejede ümtümlük berja etmeli. Hatta şu da düzgün bozma hadise diýip kabul edilýär. Dogrymy? Siz bozdunuz. Ýöne jogap hem düýüp götür, çürt gezek ýalňyşdy. Şeýle pardon. Tomoşaçy talipler jogap bermäge itleýäňiz barmy? Ýanky jümle kime deýişli? Ýok. Jogap Grek filosofi Aristotel Döwlet Muradyň inni ýadyna düşdi. Taraplar inniki dogry jogap üçin siz düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda 2 tugal arsyňyz. Döwlet ýadyna düşýär? Tamam. 8-nji sowal tapgyry. Taýynmysyňyz? Sowal. Men kirimçe bu häzirki sowal tapgyry zekiniň dälle, tizligiň sowal tapgyry bolsa gerek. Ýöne beýdisem ýakjak bolup folstarda düşäýmen. Diýje koýan maksat sowal. Inseriýat. Deňiziň ummanlaryň duzly suwuny süýjetmegiň iň ansat usuly nähidi? Wagt gitdi. Wagt taklýas. Bizim toparmazdan bu soragyň jogabyny Anamrat berýär. Anamrat 0 sekund. Bu soragyň jogaby bu gortmak. Bu ortmak. Kaynatmaly ýa koýan. O qaynadyp buğu. Arassa buğu. Kaynatman bu ortap bolýar. Yo qaynadan soň şu buğundan arassa suwalyny. Kabul. Kaynatmaly ýa-da bu ortmaly. 0 sekund. Ýalňyş bolsa ýene bir adaňyzy erkin siz ýitirersiňiz. Dogry bolanyna garşydaşyňyz bilen hasaňyzy deňlersiňiz. Deňlenermi? Netije hasap deňe-deň. Yine 2 tane sowal tapgyry bar. Megerem hasap deňe-deň gutarır. Söyleme. Diye her taraf bir gezek doğru jogap berse. Ondan soň biz goşmaça sowal tapgyry bilen megerem dowam eder. Ýa-da iki tane sowal tapgyry bilen ýeňije ýylan ediler. Sowal. Şuň ertekler dünýäsine aralşan günümüz. Yine ertekler var da. Inseriýat. Dogry sowal kynal. Ýöne tersap bolun. Falstar bolmasa bu wordy. Erteklerde beýan edilmegine görä haýsy janlar genji baýlygyň şahsy gorowçusy diýip hasaplanýar. Wagt gitdi. Wagt taklýas. Toparmadan öňe jogap berýän. Erteklerde tewekkülçülüge diýäňiz. 0 sekund. Bolýar. Jogap berin. Erteklerde Tawuk hasaplanýar. Tawuk. Üntümlük berjay diýer. 7 hadynyň biri. Şeýlem? Kabul. Erken şu ýerde gyzykly jogap berdiňiz. Gaty gyzykly. Ýa dogry. Ol hadyny hasaplanýar. Tawuň özü hadyny hasaplanýar. Aýdylşýaly 7 hadynyň biri. Ýöne men size hayran galýan. Topardaş talipleriniz däl, eýdem talip gyýdylar. Şeýle erjellik bilen size dogry jogap aýtdylar da. Ýöne ulanmadyňyz. Eşden ok diýär. Beýlelik bilen siz hem düzgüni bozýaňyz diýdiler. Jogap ýalňyş. Netije şeýle. Erkin tewekkülçülüge diýäňiz diýdimi? Häzir netije çykarar. Ol Murat galan wagtyňyz ulanjakmysyňyz? Ulanaýyn, dowam edýär.
Siz ağa. Köp oğlum. Bizim toparmazdan Nur Muhammed cevap Nur verdi. Muhammed. Towa däl eken. Tawuk del, ajdarha. Ajdarha. Esasanam şol yerastı gowok, aýdal gowoklarda ýalmasa yerastı dünýäsinde ulu baýlyklar goraý çökmünni esasanam şo döwler ýa käbir ýa-da ajdarhalar Kabul. tutulýar. Nur Muhammed. Nur Muhammed mikrofonu özüňizde sakla. Mysal getirip biljek tekin barmy? Edil belli bir ertekin aýdyp biljek gal ýöne türkmen halk erteklerin köpüsini okanymyzda şol mysal üçin diýeli egerde bir ýigit döwlet tapjak bolsa şoňa bir döw kömegi diýe ýa bolmasa şo yerasty dünýäsine girip ajdarhalar ýa-da şolar bilen üstünlik bir ulalaşykly görnüşde şolaň baýlygyny alýar mysal utup şol. Ajdarha bilen. Döw ýa-da ajdarha. Tawuk bilen näl? Ýok. Däl söýlem. Kabul. Netije. Durgnamanyň 3 bölüme laýyklykda taraplar indiki dogry jogap üçin ýene bir tugalar. Jogap dogry. Ben bäsleşiň indiki şertini ýerine ýetirmeden indiki sogal tapara geçip bilmer. Erkin bilýäňiz şerti. Köp sag bolun. Ilkinji sekundda näde ol jogap bermeklik bu meýdansany boşaltmaklygyň alamaty. Welmurat, siz garşydaşyňyzyň 4 agdadan ibaret toporunu dol düdümiňiz bilen garşy oýnarsyňyz. Bu bizde indiki sogal tapgary, jemleji sogal tapgary. Näme üçin hödürlemet diýmän? Biz size ýeki agdaňyzy galdyrmaga mümkinçilik berip bilýärmiz oktaýap. Bu taýda tapawut diňe bir tutdy we ýeki agdaňyny galdyrmaklygyň hiç ýeli wajipligi ýok. Ýeki agdaňyny galdyrmak ýara hasab deňleme üçin ýa-da az bolan utugyny köpeldip indiki tapara geçmeklik üçin. Häzir bir agdaňyzy galdyrsaňyz ona biz size 2 utuk bermeli bolýar. Çeýler bilen siz ýeňiş gazanmaly bolýar. Bu talaba laýyk bolmazdy. Şonuň üçin häzirki ýagdaý bilen dowam edýär. Erkin şeýle şert boýunça meýdansany boşaltdy, onuň deregine Arnamrat, Welmurat oýnap bararsyňyz. Arnamrat, Welmurat taýynmasyňyz? Taýyn. Sowal. Megerem kän eşdilýän söz bolan üçin zekin sowallar tapgyryna goýulandyr. Aslında bu ýerde juda takyk jogap gerek. Ýöne kyndyl. Indiki sowal tapyr şeýle. Seriýas. Hatay bilen Nepalyň arasynda haýsy dag ýerleşýär? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Bizim toparmazdan Nur Muhammed cevap Nur verdi. Muhammed. Nur Muhammed jogap berjäl, meň demedi. Sonra Hatay bilen Nepalyň arasynda. Kynal, Gimalay daglary. Kabul. Men diýdim-mi? Megerem kän eşdilýänlik üçin zekin sowal tapgyrlaryna goýulandy. Ýöne bu ýerde anyk çört gezip dogry jogap gerekdi. Dogry dämi? Aýla urup getirip boljak geldi. Şo bir ady, şo bir manyny bermeldi. Nur Muhammed. Şo bir ady, şo bir manyny berdiňiz. Netije jogap dogry. Eli vatandaşlar mehman onlarına görüşümü diýaly. Akıllı Ýöňüşleri telewiziýasynyň 8-nji dostlugy şeýle görkezler bilen tamam boldy. Görüşümü diýaly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar instituty bilen Halkara Newt we Gaz Universiteti duşuk geçirdi. Duşuň netijeleri 6-4 hasaby. Welmurat, toparyňyzyň dol düdümi bilen bäsleşebilen inni kitaplaryna şeksiz ýol alýarsyňyz. Hemde inni kitaplarda şu düdümiňiz bilen görmäge size garaşýar. Erkiniň topary, Harnamrat. Size hem megerem dol düdümiňiz bilen inni kitaplarda duşmak nesip eder.
Belki bu bäýatlaşyň umumy saýlama tapgyrlary jemlenenden soňra aral maslahatlaşylar, ähli utuklar hasabanlar. Eli watandaşlar mehmanı onlarla görüşme diýalyk, şu ajaýyp pursatlar terbiýelerinde dünýä okuna bolýar. Hormatly arkadaşlar, tekrar mutlaka atqalal mukaddes olmaklarına bağıştan faili, fiillerden tek faili opiyasımızda bolýar. Şeýle ýaşar bilen Türkmenistan'ın bilim ministerleri, Ýaşyk Teleradio ýaýlymy, Haýsys kompaniýasynyň Türkmenistan'da resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan akylly ýyňyşlaty telebäýatlaşmadyň saýlama tapyrlarynyň teknik sanyny şeýle tutýar. Yakın yıllarda hayalde oluşanacak sözlerine layık bir hepede oluşanacak. Hoş olun. Hoş olun.